Türkmen gowmy Ýehudlara, Ýehudi we Ýehudilere. Türkmenler Ýehudilere Juhud diýerdi. Ýehud diýdigi näme? Näme türkmen şolara Jehud diýýär? Kitapda gören zadym ýok türkmen näme şeý diýenini. Ete Kur'anda bir kelime bar, galiben Şondan alsaly alamaly. Ýehud diýdigi hade ýehudu. Innellezine amenu wellezine hadu. Hadu diýdigi eý reja'u, ruju etdiler diýip aýtdygy. Ýehudiler bir wagtda yzyna öwrülipdirler. Şo ýehudiler yzyna öwrülenseň, şolara ba yzyna öwrülen diýip, ýehud diýipdirler-de. Nämeden yzyna öwrülipdirler olar? Olar gusaleperestiden yzyna öwrülipdirler. Musa aleyhisselam Allah tebarek we taala ýaňky Tury Sina, Kuwy Sina çagyranda, oňam şo taýda şol 40 gün galypdy, öwrülipdi gelende, şo taýda şola gusaleperesti edipdirler. 40 günläp. Hazreti Harun aleyhisselam aralarynda goýup gidipdir. We habardar bolsa gümrah bolamasyn. We aslihli fi kawmi Islah edewer, habardarak bolawer tabşyryp gidipdir. Emma ol Harun aleyhisselam aýdan kemine gulak asmany Gusaleperesti ygtyýar etdi. Şon awala botperesti barmyş garlarynda. Awal hur rişesi bar zat, ýamaşanda şu dadan şo suratynda mubtala bolupdyrlar. Osam şolara şo taýdan ki, soňra Musa öwrülýär. Gelende bular toba etýärler, şolara şo taýdan ýahud diýipdirler. Ýani öwrülenle, Allaň ýoluna öwrülenle şu manasy bar. Olar şu öz zamanynda öwrülenle diýip barýan gabat alypdyrlar da bilýäňmi? Hudaýyň ýoluna öwrülenle. Çyn toba edenle diýipdir. Çyn toba edenle adyny alypdyrlar şu ýehud diýip bilen milleti. Ozam emma türkmenler juhud diýmesi näme? Ey jahade ýani inkar edenle diýip batdygy. Çon bular soňram Pygamber Huda aleyhisselam pygamberçilygyndan öwünçä bular şu ýehudile öz Towratynda, Mesihile öz Injillerinde pygamberiň pygamber boljagyny, näme şekilde boljakdygyny, gaşy näjire, gözi näjire, sakgaly näjire, burun näjire, şekil näjire, şuň hemme zadyny belli edip, ekin çekip goýupdyrlar diýýär. Ekin çekip goýupdyrlar. Onam soňra Bulaň ol Beýtul Mukaddesde zatda ýaşaýarlarmyşda. Muň nireden çykjagyna çenli belli edip goýupdyrlar. Kuwa Faran diýe Mekgeden çykjak bir daşlyk hurmalyk ýerden, daşlyk ýerden çykjak. Soňra bir hurmalyk ýere göçjek Medine bolýar. Hemmesini belli edip, Pygamberimiz pygamberçilige ýetmeden öwünçä 100 ýyl öwünçä Gelipdi balahy Medinä Mekgede göçüp gaýypdyrlar. Gözleşip ýatyrlar. Haçan ahyr zaman pygamber geler? Şu zamanda Mehdiye gözleşilýär. Haçan Mehdi geler? E Mehdi gelende Mehdiye durjak adam Allah bilýär, o kim durup biljek. Hazreti Mehdi radıyallahu anh gelende pygamber hadysynda gelýär. 12 müň jemaat boljak şoň jemaaty diýipdir. Kafirler bilen urşuljak ýamaş adam. 12 müň jemaat boljak şoň jemaaty diýipdir. Şu 12 müň jemaatyň Dört müňi şehit boljak diýipdir. Dört müňi meýdan jeňde durulmaýan yzyna gaçjak, Allah Teala hergiz towbany kabul etjek diýipdir. We dört müň de piruz boljak diýipdir. O hewar gaty kynçylykly boljak. Hazreti Mehdi geljek ha geljek, kega geljek ha geljek. Eýni şo zamanda da pygamber geljek ha geljek. Şu zaman Hazreti Mehdi gelse bolýar diýip bererler bar da bilýän. Hazreti Mehdi gelse adalat boljak. Biz de bilýär şoň boljagyny. Haçan geler hadyp gözeş beterler de bar. Emma şo gelende kän adam inkar etjek. Şo näme diýip? Oň getiren musulmançylygyň biziň edip bilen musulmançylygymyz dag dere parhy bar. Ontada sen jandan geçmeli. Indi men mowzudan çykmaýyn. Şonda eýni şu wagt Mehdiye gözelşi ýalak Şo zamanda-da şol ýehudiler öz Towratyndan, Injillerinden Mesihile biziň pygamberimize göz eşipdirler. Olam arada bular Medinede gezip ýörler, arada gurşarlamışdyk olam kafirler, başdaky häki müşrikler bilen, araplar bilen gurşarlamışdyk. Şonda gurşarlarynda şu ahyr zamanyň pygamberi gelse bolýar diýerler. Dişini çarp atan hala. Şu gelse bolýar, lap şoňa iman getirip, siziň ataňyz ýakas diýermiş şolar. Hatda doga edenlerine ýa Allah Meýdan jeňde. Şu ahyrzamanyň hormatyna, pygamberiniň hormatyna biziň dogamyzy kabul et, jeňde piruz et diýende Allah Taala piruz edermiş. Allah Taala piruz ederdi diýýär. Gözeşmesi ha bular. Haçan geler diýip. Ta ki nihaýeten Allah'yň emri bolýar. Şola göçüp gelenden 100 ýyl soňra pygamberimiz wujuda çykýar. Onsoň bular o boýun çekýärler. Bu näce boldy bi? Näme boldy meger? Ha gözeşmesi da. Ýo bi bizden bolmadydy bu diýýär. Araplardan boldy. Gara bizre dädi. O şeýdip şoly bile-bile inkar etýärler. Şolaň ýüzden 99-y kafir geçipdir. Onça daýdan juhud diýýärler oňa. Jahada, inkar edenler bolupdyr. Awwal Musa aleyhisselam wagtynda. Ola Hudaýa öwrüleli adyny alypdyr. Toba edeli adyny alypdyrlar-da. Gusale perestiden, Hudaýa garşy. Emma pygamberimiz gelenden soňra ola inkar edipdirler. Şo taýdan oňa näme diýipdirler? Türkmenler, bular indi ýahudçylykdan ýazdy bular diýipdir. Häki öwrüleli-de, bular küllen Hudaýy, din, diýanaty inkar eden adamlar diýip adyny alypdyrlar. Türkmenler şo taýdan şoňa juhud diýerler. Kuranda Sure-i En'amda gelýär. Kad na'lemu innehu la yahzunukellezî yekulun. Eý Resuly Huda, Pygamber Huda sen dawat berip gelip beren da Mekke'de. Täze başlan dawaty 40 ýyl Muhammede Emin Mekke'nin gazysy hiç kim bundan ýamanlyk görmedik. Häk dul heliler gözleýän, ýetim gözleýän Muhammetjan 40 ýyllap özi gawy bolup giden adam Bu adamlara Allanyň emrine görä gawy bolmaly diýipdir haby. Munyňyz dogry däl diýipdir, siz düzelmeli diýipdir, munyňyz egri diýipdir. Şu haky aýdan güni şoňa Muhammede diwana diýipdirler. Şu wagtda şeýle-dä sen özüň gawy walla. Palany gawy diýýär-dä bilýäň. Kim gawy, palany gawy. Näme diýip? Özi gawy. Ol adamyňky özi gawy, halkyň gawulygyna zähmet çekmeýär, Allah Tagalaň ýanynda gawy däl. Ol adamyňky özi gawy, Egriň öňünde durupda bala hem Allah razy bolsun diýip sowulmaýan adam Allaň ýanynda gawy däl. O özi gawy. Allah Taala azap iberipdir diýip bir ýeri. Şu azap iberende şo tada bir adam tähejjüd guzar. Gijäň bir wagtynda adamlaryň hemmesi ýaty. Şonda çyra bilen ybadat edip ýatan ha. Hazret Jebrail aleyhisselam ýa Allah, Allah Taala iberipdir, agdar şo adamy diýipdir. Agdar şeýlesini. Düňdermeli. Ýa Allah, bu men näme bar diýipdir, tähejjüd guzar. Gijäň bir wagtynda. O şo bilen bile agdar diýipdir Hudaý Taala. O näme diýip? In hemme günäkärçiligi görüpdi. In hemme betbagtçylygy görüpdi. Hemme kişi akgajan da wakgajan. Reňgi saralan ak diýip Hudaý Taala diýenine den ak diýip. Bi namaz bilen de gawy, bi hijap bilen de gawy, film gözleýän de bilen gawy, teleke film aýtjak bolýan. Teleke aýdym gulak asýan de bilen gawy, saç kesýän de bilen gawy. Gaşyny alýan ne bilen gawy, bilýäň? Hemme kişi bilen gawy, haram iýen ne bilen gawy, derse diýen ne bilen gawy. Her kim bilen gawy. Ol adam Allah'ın ýanynda gawy däl. Baýat Allah'y razy etjek bolmaly. Onuň üçin tada Hudaý pygamberimiz şunda töhmet gurman durýarlar. Jaduger diýerler. Şoky zat näme? Sen özüňe basda gör. Saňa jaduger diýip milletiň ar, o diýen oturan ýerinde sybraň bolsa jaduger diýmek diýär. Aňyrdan gelýär, jaduger gelýär, habarda ol. Mejnun, däli, he, sahir, kahin, kezzap, ýok ýok töhmetler urupdyrlar. Pygamberimiz şonda ýüregi daralýar. Allah Teala näme diýýär? Kad na'lamu innehu la yahzunukellezî yekulun. Eý Resuly Huda, gat'an biz bilýäs şolaň aýtýan kepleri seni naraz etýär. Pygamber pygamber de bolsa ýüregi daralýan-da. Allah Teala näme diýýär? Fe innehum la yukezzibunak ey Resuly Huda, bile seni inkar eden aklar. Özüň inkar etýänmi kadime? Kim inkar etdi olar? Walakinnez-zalimune bi ayatillahi yejhadun. Bile Allah Taalanyň ahkamatlaryny inkar etýärler. Seni inkar eden akla yejhadun inkar etýärler. Juhud jahada. Juhud diýip dur türkmen. Inkar etýärler. Ey Resuly Huda seni inkar eden akla bular. Sen şu günde şeýle da. Wagty falana sünnet diýen, şeriata görä şeýle diýen, sen şony inkar etýän, el çeksen aýt, siziň aýdyp beren gürrüňiňiz kändir diýen. Sen şo taýda ahuny inkar eden ak. Eger şo ahunyň aýtýan hak bolsa, sen dogry Allanyň aýdanyny inkar et dur. Ne Hudaý Tagalaň aýtýan. Fe innehum la yukezzibunak. Ey Resuly Huda, bu seni inkar eden akla. Walakinnez zalimun. Olar ike zalim. Şolar Allah Taalanyň ahkamatlaryny inkar etýär. Hom şo taýdan Ýehuda juhud diýipdir türkmenler. Ýehud diýä bula diýipdirler. Häk öwrülelle diýä bula. Häk toba edelle diýä bula. Belki şerigaty inkar edelle diýipdir. Şo taýdan biz özümiz habardar biz juhud bolamaýyn. Juhudyň ahlagynda bolamaýyn. Juhudyň ahlagy näme? Gaýril magdub aleýhim. Ýa Allah gahar-gazap salylan ýoluna salma diýýäň-de, her namazda dileýän zadymyz. Şu bilip durup inkar etseň, şu ýehudyň ýoly. Lagal haka hak diý. Nefsiňe bak, bir dogryny aýtýar dämi? Edip bilmän oň. Aýtýan dogrymy? Dogry aýtýan diý. Men başaramak diý. Inşallah yzyndan Allahdan towfyk geler. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we.